Salam hormatly ýurtdaşlar! Bu gün on dokuzynjy fewral 2025-nji ýyl. On dokuzynjy fewral ýadyňyzda bar bolsa ýa ýadyňyza düşýän bolsa, 1992-nji ýylyň on dokuzynjy fewralynda Türkmenistanyň Ýokary Sowedi, ýagny parlamenti Türkmenistanyň şu günki gün o depesinde galgap oturan ýaşyl baýdagyny kabul etdi. Ozal men munuň taryhyny aýdyp beripdim. Şol näme üçin şu baýdak diňe şu baýdak kabul edilýär, başga baýdak däl diýip. Onuň sebäplerini ýene bir gezek düşündirmeli bolýan. Ýaňky SSR ýykylanda biz 91-nji ýylyň 27-nji oktýabrynda öz garaşsyzlygymyzy yglan etdik. Diýmek, garaşsyz bolan döwletiň öz hem döwlet baýdagy, hem döwlet gerbi, nyşanlary hökman bolaýmaly. Şonuň üçin şol garaşsyzlygy yglan edenimizden soňra biz Ýokary Sowetde deputatlar bolup karar kabul etdik. Halka ýüzlenýäs, ine teklip girizýäs, konkurs yglan edýäs, kim şol gowy ýa bir nusga alarlyk neme baýdak çyzyp berse, ýasap berse, teklip etse, şol eskiz diýilýär-de, şo baýdagyň eskizini bize ugratsalar, ine şo birnäçe eskiziň içinden soň ony alyp deputatlar ara alyp maslahatlaşýar. Soň ine şu bolýar diýip el galdyrsalar, şo baýdak bolýar. Ýok, deputatlar razylaşmasa, onda halky referenduma-da goýup bolýar. Halk ses berýär. Ikiden biri. Ýöne şularyň hiç birisi edilmedi-de, ýurtdaşlar, men ozal size aýdyp geçdim. Hawa, biz yglan etdik konkursam, hawa, gelen hemeler bar, konkursa gatnaşan adamlar bar, heýkeltaraşlar bar, suratçylar bar, aý, garaz, halkyň öz içinden, hawa, meň bilýänim özi bir on-on bäş sany eskiz dürli formatdaky, dürli reňkdäki şol ýokary sowede, ýagny parlamente gelip gowşupdyr. Ýöne şolaryň hiç birisine üns berilmedi ýa hiç birisi deputatlara hödür edilmedi ýa-da görkezilmedi. Aýyň on dokuzyndan, on dokuzynjy fewral 2000, 1992-nji ýylda irden parlamentiň maslahaty geçirildi ýa oturylyşygy. Oňa biz deputatlar aýyň on sekizinde geldik. Biz Aşgabatly däldi, men Gyzylarbatdan, ýene biri Moskwada, emma Marydan, Daşoguzdan, Lebapdan, her ýaşaýan ýerinden deputatlar geldiler. Indi şonda maňa öňüm oklady, diňe baýdak däl, şol Konstitusiýanam kabul etjek bolýarlar, şuň öňüni almasak boljak däl diýip. Ine, onnoň men şol taýda çykyş etdim parlamentde, nähili beýle bolýar. Bu konstitusiýa diýlen zat bir bir günde okalyp el galdyrylýan dokument däl, bu asyrlar boýu türkmen ýaşamaly şuň esasynda. Şonuň üçin muny üç aý möhlet bilen halkymyza hödür edeli, halkdan näme teklip gelýär, deputatlar üstünde işlesin, ondan soňra dolanyp geleris, konstitusiýany şonda kabul ederis diýdim. Deputatlar hem şuny golladylar ýerli-ýerden. Sag bolsunlar şu teklibi. Emma şol baýdak barada zat aýdylmansoň, ine on dokuzyna gapydan girenden ine Nyýaz ýüzi ýaňky bir turşan pomidor ýaly gyzardyp geldi. Goltugynda-da şol ýaňky baýdagy, onsoňam yz ýanyndan biri süýräp gelýär, şol ýaňky gerb diýip ullanýan bar nyşan. Onam alyp bir burçda dikdirip baýdagam ýanyna goýdular. Ine, çykyp, Bolýa diýdi, hawa diýdi, aý, bolýa, ine, ol konstitusiýany kabul edilmeýän bolsa, hawa, üç aý, menem garşy däl diýip, hawa, üç aý möhlet bilen ol-a geçdi. Ine, biziň baýdagymyz, şuny kabul etmeli diýdi. Birnäçe deputat çykyş etdi, şol sanda menem. Hawa, ýok, şu näme zerurçylyk, hany bi konkursa gelen beýleki baýdaklaryň nusgasy, näme üçin olar görkezilenok? Aý, o taýda, bilmedim, Bir sagatmy, iki sagada çekdi diskussiýa. Ýeň berenak näz. Onsoň şo taýda bir oglan bardy. Oglan diýende bir ýaş ýigit, menden birki ýaş uludy şol döwür, entek ol kyrky dagy ýetmedi bu. Şol e, Türkmenistanyň statistika býurosynyň başlygy. Ol aýtdy, söz sorady, ministrlere e, söz. aňrydan yzdan rugsat berilse gelýär-de, biz ýaly deputat däl-de ol islän wagty elini galdyryp çykyş eder ýaly. Aý, oňa-da Nyýaz söz berdi, pikir etdi, özüni gollarmyka diýdi. Ol ýigidem aýtdy, Eme diýdi, bir siz bir zada düşüniň diýdi. Biz diýdi, türkmenler halyny aýagymyzyň aşagyna düşeýäs diýdi. A sizem diýdi, oň göllerini alyp baýdak edip depämizde goýmaly bolýar. Ete diýdi, ne solidno, wapşe boljak zat däl diýip aýtdy. Otur ýeriňde diýip, Nyýazyň gahary geldi onsoň. Hany ses berýäs-de, ses berýär. Pereriwe çykýas diýdi. Hawa, dynç, em 5 minut, 10 minut. Hawa. Şo pereriwde hemme ýemeleri ýygnapdyr ýaňky welaýat başlyklaryny. Hany deputatlaryň şuňa el galdyrsyn, galdyrmasaňyz siz wezipäňizden boş diýen ýaly. Ine, geldik boldy. Hany ses berilşik diýýär. Bilemok, bir on adam garşy bolduk, galan hemmejik el galdyrdy. Şu el galdyranda-da şu welaýat häkimleri turup öz emesi yzynda oturýar-da emeleri ýaňky deputatlar şu welaýatyň. Şolara seredip eme diýýär. An el galdyryşy görýär. Elini galdyrmadyk barmy içinde ýa ýokmy? O bendelerem özlerine degilmese razy, o bir topar o şo işçi daýhan diýip ýygnalyp getirilen onuň şo partiýnyň nomenklaturalary. Ine gitdi. Şonuň bilenem on dokuzynjy fewralda Türkmenistanyň baýdagy we döwlet nyşany kabul edildi. On dokuzynjy fewral näme üçin? Sebäp Saparmyrat Nyýazowyň doglan güni. Şo gün Konstitusiýanam kabul etjekdiler, şoň ady bilen baglanyşdyrmak üçin. Konstitusiýa geçmedi, bolýar. Indi soňra Şol konstitusiýa indi ýaňky bi konstitusiýa on sekizinji maýda kabul edildi. Üç aýdan soňra hawa. Onam weýran edip hawa şol edilen işler gaty kän ony aýdyljak bolsa öň söhbedi uzaga gitjek ýöne şu gün baýdakda duralyň. Onsoň şo baýdak 92-nji ýylyň 19-njy fewralyndan tä 2018-nji ýyla çenli 19-njy fewralda bellenip geldi. 2018-nji ýylda muny Gurbanguly Berdimuhamedow ýuwaşlyk bilen aýryp ýok etdi-de, on sekizinji maýa geçirdi döwletiň baýdak gününi. Näme sebäpden? Hawa. Nyýazowyň adyny taryhdan öçürmek üçinmi ýa öz adyny mahabatlandyrmak üçinmi ýa Nyýazowyň ady tutulmasyn diýip etdimi? Hawa. Hawa, düşnükli ol. On sekizinji maýda Konstitusiýa kabul edildi. Ýöne şol ol Konstitusiýanyň kabul edilen güni on sekizinji maýda baýdak kabul edilen, a baýdak on dokuzynjy fewralda kabul edildi. Onda näme sebäpden şu baýdagyň baýramyny ýa kabul edilen gününi on dokuzynjy fewraldan on sekizinji maýa geçirenini ýaňky Gurbanguly şol döwür prezident bolýan bolsa, halkyň öňüne çykyp, hasabat bermeli. Ine, şular ýaly, şular ýaly, şular ýaly işler üçin biz baýdagyň bellenmeli gününi ýa baýramçylygyny on sekizinji maýa geçirýäs. Ol öwrenje däl-de, hany, halkdan gaýtawul görmänsoň, ine, 27-nji oktýabram alyp, hany, 27-nji sentýabra geçirdi. Näme ol 27-nji sentýabrda näme boldy Türkmenistanyň içinde? Hiç zat. Näme muň ejesiniň doglan günümi Gurbangulyň ýa kakasynyňmy ýa aýalynyňmy ýa bilmedim boýdaşynyňmy habar ýok. Ýöne şony 27-nji sentýabra geçirdi. Ine biziň türkmen halkynyň matam güni bolan on ikinji ýanwar bar, Gökdepe galasynyň synan güni ýa ine gan dökülen güni 40 müňden gowrak adamyň. Ine ol on ikinji ýanwaram alyp ine geçirdi-de hany altynjy oktýabra goýdy. Edenini edip ýör, o altynjy oktýabrda Gökdepe galasynyň urşy boldumy? Ýok elbetde. Şol Aşgabatda ýer titreme bilen bilelikde ýatlama gününi ýa şu orsa ýaranjak bolup Putiniň hemmesine tabyn bolup eden ýemesi ol herekedi. Sebäp eger şol on ikinji ýanwar matam güni diýip Gökdepe galasyna millet üýşse, diýmek şo taýda geleni, geçeni, ata-babany, mertleri ýatlanjakdy. A tak näme ol, Aşgabatda ýer titräpdir, häzir şu güne çenlem belli däl, o taýda 100 müň adam öldümi, 150 müňmi, 200 müňmi, habary ýok, şu güne çenli maglumat ýok. Ine, bilen şolaň arasyna goşulyp gitdi. Indi ýene-de şol baýdak gününe dolanyp gelsek, şol baýdakda bäş sany göl goýuldy. Birinjiden, türkmen halkynyň göl sany bäş ybaratdy, bäş welaýatyň göli däl, o taýda hemme tire-taýpany hasaplasaň, Petir bezän ýaly edäýmeli o baýdagyň ýüzüni. Nyýazow şuny ýörite etdi, şol aýramçylygy saklamak üçin. Ýogsam altynjy welaýatam bardy şol döwür. Kerki welaýaty, ýaňky oblasty, ir döwür ýaňky Türkmenistan Respublika diýip yglan edilenden soň. O näme üçin onda altynjy welaýat edip Kerki goşulmady? Bilim sorag, onam galdyrdyk biz parlamentde. Aý, soňra edersiň-ä, biraz garaşyň diýip ýalan sözleýärdi Nyýazow. Ana, soňrasy häzirem gelenok. Indi baýdakly meselä dolanyp gelsek, şo baýdagyň ýüzüne birinjiden-ä reňki, näme üçin ýaşyl? Şony berilýän düşündirişe görä, ýok şol reňk diýýär, o taýda hiç hili ýa dini düşünje ýa bir başga bir zat, hiç zat syýasat goşulanak, ol diňe biziň halkymyzyň geçmişi, ine şol durmuşy ýa-da medeniýeti diýip ýaşyl goýduk diýýär. Türkmen halkynyň hiç haçan geçmişde ýaşyl baýdagy bolan ýeri ýok. Gök baýdagy bolupdy ine şu meň ýeňsämdäki gök eme ýaly reňk ýaly. Sebäp biz ol gök taňra ynanýan döwrümiz gök gök reňk goýy gök reňkden baýdaklarymyz ýa ak reňkden bolan ýerlerem bar. Ol eýýäm musulmançylyga degişli diýip aýdýarlar. Ýöne ak reňk bilen alaja garyşyk tikilen baýdaklaram bar ol Men bir ýerde gördüm. Şol eme ýaňky Tengrizme Gök Taňry zamanyna degişli. Hany gök baýdak gerek näme üçin bizde ýaşyl? Sebäp ol Arabystana gidip gelenden soň şony etmek isledi-de. Emir boljak, patyşa boljak. Patyşalyklaryň köpüsiniň baýdagynyň reňki hawa näme? Ýaşyl. A bi goňşy döwletden gör nähili owadan baýdagy bar. Isle Özbegistan al, isle Gazagystan al. Ine şolarda ine geçmişine ýüzlenme bar gök taňra. Gök asman diýmek gök taňry ine şol deň gelýär. Bizde ýaşyl aýdýar ot bitipdir diýýär. Hany türkmen näme goýunmy diňe ot çöpläp iýip ýöreli. Gök otam-a bizde diňe kän bolsa iki aý durýar. Jöwza ysy ýakyp aýyrýar-a bu zatlar. Onda samanyň reňkini sary goýmaly eken-dä biz. Hany gyrgyzlar öz milli däbine eýerip gyzyl baýdagyň içinde oraçany goýdular-a, çatmamy, oraçamy, näme diýip aýdylýar, bizde şeý diýip aýdylýar-da Balkan tarapda. Ine. A bu bolsa getirip Aý bilen bäş sany ýyldyzy goýdy. Aýam goýmalysy ýaly dälde tersini edip hawa ine şular ýaly hawa halka näme bolsa şo bolsun hawa kabul eder diýen terze getirip goýdy. Emma Ýurtdaşlar, serediň, ol halky hiç zada saýmaýanyň bir nusgasyny öz Nyýazowyň portretlerine serediň, özüniň suratlaryny. Öz döşünde duran nemesi bar, znaçogy ýa nyşany. Şo taýda Aý bakmalysy ýaly ugruna bakyp dur, ýyldyzlaram şo tarapa seredip dur. Emma oň ýeňsesinde duran baýdakda bolsa, ýyldyzlar beýlä seredýär, Aýam beýlä tersine seredýär. Siziň aý-günüňiz batmana diýen ýaly az galandyr diýip goşgy bar. Şoň mysalynda bu ine eden oýny bolmaly. Men-ä şeý diýip düşünýän. Ýöne indi alyp şony şeýle goýupdyr, utanmanam halkyň öňüne çykýar, penjeginde dur-da, aý bakmalysy ýaly bakmaly tarapyna seret, bu ýyldyzlaram durmaly ýerinde dur. Ýöne şuny şoňa görkezen ýa-da şony utandyran ýa şu meselä ünsi çeken ýeke alym, ýeke döwlet işgäri, ne-de ýurist, ne-de deputat tapyldy. Şu güne çenli şu zatlar aýdylmady. Aýtmagam islänaklar. Ýöne meň baýdagym bar, guwanýan. Ha, guwanýan bolsaň, hany seret, ol baýdakda Aý, Aý bilen ýyldyzlar bir tarapa bakyp dur, oň döşündäki znaçokda-da beýleki tarapa seredip dur. Onsoň haýsyna ynanmaly bular? Indi şol baýdagam ine ýaňky on dokuzynjy fewralyndan üýtgedip, 92 nji ýyldan soň on sekizinji ýylda eme on sekizinji maýa geçirýär Gurbanguly. Ine. Ine baýdakly bolşuňyzam şeýleräk. Ýöne bilen hemmesi däl ýurtdaşlar. Baýdak şol reňki, reňki diýýän gölleri iki gezek üýtgedildi. Şu kabul edilenden soňam. Bu nämäni aňladýar? Şo baýdak halk bilen maslahatlaşman, Şo bir goltugyna gysdyryp durşunam howul-hara getirip ine parlamente hödürlän trýapkasy şol. Oňa halk gatnaşanak, ýa halkyň wekilleri, deputatlaryň oňlap ses beren baýdagy däl, bar bolsa aýtsyn şu gün çyksyn entek hemmesi ölenaga şol deputatlar. Aýtsynlar hawa men ak göwün bilen ikelläp şuňa ses berdim diýip. Ýoga. Ýok. Ol halkyň deputatlaryň hem halkyň boýnuna dakylan. Serediň, 97-nji ýylda, indi 92-nji ýylda kabul edilen baýdak 97-nji ýylda eýýäm üýtgedildi bir gezek. Nämesi? Şo gölleň reňki üýtgedildi, ulaldyldy, kiçeldildi. Soň bu ýeme 97-nji ýylda ol ýeme gapdalynda ýaňky Birleşen Milletler Guramasynyň emblemasyny goýdular, ýeme biz nämä girdik, bitarap bolduk diýip. 2001-nji ýylda ýenem şo göllerini üýtgetdiler. Reňkini gölüň içindäki. E munam millet kabul edýär. O millet ol sen on gezek üýtgedäý ol göl gölleň reňkini içindäki. Kim görüpdir o gölleri, kim çitipdir şol gölleri hala. Kim şo gölleri bolşy ýaly şu mahal mende elime galam beriň men häzir çyzyp bereýin hemme reňkini diýýän şu bir adam tapylsa Türkmenistanda biz şoňa baýrak goýaly. Uly-kiçi tapawudy ýok. Erkegi-zenany ýokdur. Sebäp o zatlary hawa bir şöhlelendirmek üçin ýa suratlandyrmak üçin gözüňe lupa ýa meňki ýaly üç-dört sany aýnek dakynyp şu çitim-çitim goýmaly bolýaň. O baýdak diýlen zat bir ýeňil formada, bir kabul ederlik formada bolmaly. O çagalarmy, ýaşlarmy, gerek bolsa ana Ýewropada ýaňaklaryna baýdaklaryny çyzyp berin. Ana Türkiýäňki gyzyl hem-de bir aý dur boldy. Ine Türkiýe. Sen o gyzyl baýdak göterýär diýip Türkiýäni sen kommunist diýmersiň-ä, ýa Sowet Soýuzynyň baýdagy diýmersiň-ä. Ol gan dökülip gazanylan baýdak. Ha gyrgyzlaňkam gyzylda. Bir şu şular ýaly meselede, baýdakly meselede bir kabul edilerlik zat bar, iş bar. Şol edilmänden soňra onuň ol baýdagyň manysy ýok, deregi ýok, peýdasy ýok. Düşýäňizmi? Şu mal meň baýdagym diýip ol ýapyşyp ýatanlar bar. Men ine indi size taryhyny aýdyp berýän. Siziň baýdagyňyz bolsa şo ýaşyl trýapkany bürenmän geziberiň. Ýöne ol halkyň ýa-da deputatlaryň halkymyza teklip eden ýa döwletimiziň nyşany bolsun diýip kabul eden zady däl. Täze Türkmenistan şu meselä-de hökman garaljakdyr, garalaram. Indi serediň bolýan zatlara. Şol baýdakly meseläni aýtdyk-da. Şuny nädip indi yzyna gaýtjagyny bilenok. Gurbanguly oň töweregindäkiler. Her zat etmeli, hawa, şuny öz bolşuny özüne gerek ýagdaýda ullandyrmaly. Indi şol bular indi patyşalyga geçdiler-de, faktiçeski Türkmenistan respublika adyna aýryldy. Indi patyşalyga geldi. Indi şol ýaşyl trýapkaň ýüzüne hawa, arap sözümi ýa bilemok, başga harp bilen indi Türkmenistan patyşalygy ýa şalygy diýip ýazsa ýa soltanlygy boldy gutardy. Üýtgeşik zat ýok. Hawa, ýaşyl baýdak, ýaşyl simwol şu zatlary hem aňladýar. Köp döwletlerde şol ýaşyl simwol hem diniň alamaty. A biz bolsa Türkmenistan. Konstitusiýany okap görüň. Biz dünýewi döwlet. Biz hiç bir dine gatyryşyp ýa din bilen ýöredilýän döwlet däl. A şony berjaý edýärlermi? Ýok. Hany, indi bi bular Mekgä gidip gelmäni ol her hepdede jygyllyga gidip gelen ýaly etdiler. Hajy, hajy, hajy-da hajyny, hajyny-da how bular. Ine, düşünýäňmi? Näme üçin edýärler? Şol hemme zady şu mahal şol patyşalyga öwürmek üçin. Konstitusiýasynam, baýdagynam, beýlekisinem, belgisinem, nyşanynam. Indi itiň keşbi bilen medal çykarylýan bolsa esgerlere näme üçin onda Gurbangulyň keşbi bilen patyşalyk medal çykarylmaly däl? Onsoňam oň daş-töweregindäki ýallakalar gije-güni zowladyp otyrlar-a ýarawjany indi. Sag bol indi bize näme şa sowgadyň üçin ýa şa serpaýyň üçin diýip. Ony şa diýýärler. Hawa. Bilýäs biz oň nähili şadygyny. Ýöne ine şu günki gün on dokuzynjy fewralda size men şu pikirleri ýetireýin diýdim, ýurtdaşlar. Bu zatlara biraz üns beriň. Sebäp başgaça. Bir döwletiň düýbi tutuljak bolanda bir düýpli tutulmaly-da. Şu halk bilen maslahat edilip tutulmaly diýip düşünýän. Halkdan maslahatsyz ýa halkdan bidin bir zatlar edilse ýa karar kabul edilse ol diýmek şol bir adamyň ýa bir maşgalaň ýa bir toparyň özüne degişlidir. Emma halk bolup kabul edilen zat ömürlik galýandyr. Onsoňam şol SSR-iň Konstitusiýasy üýtgedilen döwri, indi Garaşsyzlyk diýip täze Konstitusiýa ýazylan döwür, şol SSR Konstitusiýasynyň aşagynda ýazyly dur, Türkmenistanyň ýaňky bi jumhuriýet durumy üýtgedilip bilinmez diýen. Olar şony üýtgetdiler. Näme üçin onda şo gadagan edilýän ýer aýrylýardy üstüne soňam o konstitusiýanam sekiz gezek üýtgedip ýazdylar. Geçen şu 32 33 ýylyň içinde. Bulaň hemmejik zady emeli, hemmejik zady ýalan. Bulaň hökümedem ýalan, bulaň baýdagam ýalan, konstitusiýasam, döwletem, hökümedem. Pulam iki kursly bolsa olam ýalan. Biz diňe ýalan bilen para bilen ýaşap oturan döwlet, hökümet we millet. Ýöne näçe uzaga gider, ony wagt görkezer. Bagyşlaň wagtyňyzy kän almaýyn. Onsoňam şol 27-nji diýlen san bar, onam aýdaýyn, 27 nirden gelip çykýar? Ýa 27-nji oktýabr o ýönekeý ýere alnan zat däl. 27-nji oktýabrda eýýäm 22-nji ýylyň 27-nji oktýabrynda men ýalňyşmaýan bolsam şo taýda Merkezi Aziýa indi şu gün Merkezi Aziýa diýilýärdi, ozal Orta Aziýady, Orta Aziýa döwletleriniň serhedi çyzylan. Ine, şonuň üçin 22-nji ýylyň, bagyşlaň, 22-nji ýylyň 27-nji oktýabrynda. Ine, şonda şol 27-nji oktýabr san bizde 24-nji ýylyň 27-nji oktýabrynda-da biziň Konstitusiýamyzyň kabul edilen güni ýa-da döwletimiziň döredilen güni jemhuriýetiň has takygy. Ine, şeýdip bellenilýär. Herki zadyň bir öz geçmişi bar, taryhy bar, senesi bar. Ýönekeý ýere gelen zat däl 27-nji oktýabr. Ýöne bi nirden alyp getirdi bi 27-nji sentýabry? Näme üçin bi ýaňky 19-njy fewraly 18-nji maýa geçirdi? Näme üçin 12-nji ýanwar matam gününi alyp ol 6-njy oktýabra sokdy? Soraň şulardan jogap, millet. Eger biz döwlet, millet hökmünde ýaşajak bolsak, näme üçin biziň taryhy wakalarymyzy ýa-da senelerimizi islän wagty üýtgedip, islän wagty özüne geregini ýazyp otyrlar? Diýmek, bulaň halk bilen hiç bir ilteşigi, gatnaşygy ýok, sylagam ýok, hormatam ýok, bular kanuna tabynam däl. Şonuň üçin, eger bular kanuna tabyn bolmaýan bolsa, onda näme üçin halk şulaň çykaran kanunlaryna tabyn bolmaly diýen gaty uly sorag bar. Gerekmi şol size tabyn bolmak? Ine, şoň üstünde oturyň, oýlanyň, pikirleniň, özüňize gerek netijäni çykaryň. Diňläniňiz üçin sag boluň, hemmäňiziň öýüňize saglyk ýurtdaşlar.